Mende şu bolup geçmedilaý. Oglanlar gyzlar Emin Aura DZ Unudaly diýen klibi 11 gün bolupdyr çykanyna 36 müň prosmotr bilen ýutubda dowam edýär. Malades. Prosmotr gowy barýar dalşy görýäs näme klip bize hödürledi Emin Aura agam sužetnije moşnije klip etdim jigim. Hany senem atsyn deden diýdi dalşy görýäs göreli o klipden wapşe men göwnüm geçdi şoň üçin hem da muňa geçýäs indi. Normalny bir zat görkezen agam. Elis Production düşürdimi? Tim bol hanym bir gowja zada men göresim gelýär ýöne. Siziň proýektiňizi öwrendik. Tüweleme gaty gowy eken. Ýöne biz şu proýekte ýene-de bir partnýorymyzy goşsak. Tanyş boluň. Tanyş bolýançaňyz häzir partnýorymyzam gelýär. Emin biraz aktýorstwa girip ugrapdyr. Malades. Ikinji partnýorymyzam geldi. Gowy alyp çykdyň. Agam gowy alyp çykdyň. Mimikaňda düşündim eýýäm näme, näme görkezdiň. Men şu taýda mimikaňda näme gördüm agam? Men şu taýda mimikaňda näme gördüm? Sen eýýäm bilýäň, şol öňki, öňki geçip adamyň ýüzüne seredýäň, tanaýan adamyň bolýar. Öňki geçmişiň, bir mysal üçin bir dost oglanym öňki bir tan zat etmän, görüşmän. Şu emosiýany sen momentalny berdiň. Malades aktýorstwaňa. Men eýýäm eýýäm wot malades taçit edipsiň. Hawa, eýýäm gördüm. Wot ýaňy aýtdym-a mimikada. Beriň, beriň, beriň o klipde. Malades agam bir bal. Ýatlama gitdi öýdýän hawa. Prihod owadan. Ýaralannyň sözüni gutarýar-a bilýäňmi? Şonda aýdym gidip dur, söz gidip dur. Ýöne prihod bermediler. Agam, özüňizem göräýiň, seret, seret, seret. Eýýäm şol bilýäňmi, itekleýär seni bir hili beýniňe eýýäm bir ne to da wot, bilýäňmi? Indi şu ojidaniýaňy üzdi. Seret agam, ine birje ýalňyş. Seret. Seret. Ýaralandym men. Prihod. Ýok şol. Prihod berýäň, soňra turup gaýdýar, turýar, ýene prihod, ýene zat başga kadr içi, ýene prihod. Haça bir şey diýip alyp çykan bolsaň, moş bolup, eýýäm ýalňyş. Prihodda ýok, ýalňyş. Moşka, moş, moş, moş. Owadan geçipdi. Ha, bol, indi aldym, indi aldym. Siz açmy? Ýok. Ey binam, gowja mimikaňy alyp Bilen çykdyň. tanşdyryp, ine-de siziň kontraktyňyz. Onda näme? Düşündirip bildim öýdýän. Aýça. Alýa, oglanlar, gyzlar, men boýun alýan ýekeje bir zady, aýdymyň manysyna görä klip owadan oturypdyr. Ýöne ýaňky ýalňyş i tim boli Elis Production siz dagyn olar ýalak ýalňyşlyk goýbermeli däl. Tim boli siz. Ýaňy dize turk gaýdanda oglanlar ýönekeýje zat däne özüňiz öz gözüňiz bilen görüň da araýyn şu taýda tak tak ine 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 Men şoň üçin aýdýan oglan tim boli Elis Production sizden men işe lучшего жду. Вот ine nämede gürrüň. Ýöne bu Şu ramkadan bir kilek men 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 öz içimdäkini aýdýan, men öz çувствamy aýdýan. Oňa men hakym bar. Şonuň üçin hem oglanlar, gyzlar men bir zat aýdaýyn, ha, klibiň sužeti ýeňiljekden, daže ýeňiljekden hem däl. Emosionalny hemme zady gaty dogry berlipdir. Gaty gowy oýnapdyr. Eminem gowy oýnapdyr, gyzam gowy oýnapdyr. Ol eýýäm ot daže şonam oňarmadyk bolsa, onda men wapşe başga zat diýerdim däl. Ýaňky klip ýaly wapşe planşet alyp zyňyp bolýardy. Şonuň üçin diýjek bolýan zadym, Emin agam malades, düzet sen hemişeki ýaly Tüweleme aýtsaň agam söz ýok umuman aýdanda. Galanam näme diýeýin. Ýa lучшего жду ýöne mende şu bolup geçmedilaý. Da boýun alýan. Kak hemme zat nälik diýsem kämaý obyçny wot bolmalysy ýalak boldy boldy. Wot bir iň soňunda bir razbyt sobytýa öwrülip gidip bir bir zady sokup goýberip. Nu takogo netu. No malades agam. Wot maňa şu wow Hip bolmady. Onuň üçin klibe özüňiz bal berýäňiz, özüňiz girýäňiz, oglanlar, gyzlar özüňiz kommentariýada belleýäňiz size nähilek ýarady şu klip, size nähilek boldy, niri ýaramady, niri ýarady, umuman aýdyň dostuňyz bilen paýlaşaň, как обычно. Hemmäňiziň işiňiz üstünlik. Hemmäňize sag boluň.